Ay! Девушка! Spasite! Ey девушка, ýykyldy şef boldy. Mähriban dostlar, mähriban dostlar. Otantyňyz Geroý tapyldy. Salam ýigit. Salam. Adyň näme? Adym Ali. Aý tüweleme, sen bu gyzyň ýykyljagyny nireden bildiň? Ötügde otantym eke, deşersiz birden imsim boldy bilesizmi? Ýüregiň urşuny eşitdim, karasam bu kişi ýykyp otan. Baryp sırasy halas etdim, özüm hem ýag almaýdy otantym. Ýag? O baş. Al, mana Rama kompaniýamyzyň adyndan saňa ýag sowgat. Ýag, spasiba. Ine şu kişi Alo, başla, ýykyljak başla. otantym. Men özüm şoňa kömek Ali, etdim. seni bir jaň geldi. Saňa bir gyz eger ýaş dogry etse durmuşa çykjak diýýär. Näçe ýaşyňda? Men 30 ýaşymda şu ýyl. Näme? 30? Pensioner, Aý. pensioner. 30, 30 ýaşymda. A, o, men sana kömek etdim he. Ali, Sen asıl kömek etmeyin geç bilesenmi? E, to, Ali bagyşlarsyňyz bizi, bagyşlarsyňyz. Prank mı ya bu kakoyta? Oýun Saňa bu etdi. ýag gerek däl. 30 yaşındakiler adam emez mi ya? What's up, all what it do? Fusion mo, näme daş doom. Demon gyzgyn edil Malibu. Tanty däm bolup garysu.